Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Halklaryň pikir öresiniň kemale gelmegine we onuň kämilleşmegine edebi eserleriň aýratyn orny bar. Zihinli ýazyjynyň ötkür galamy käte jemgyýetiň keskitlen medeni normalary bilen käteler bolsa, daşky täsirleriň çäklendirji ýa-da höweslendirji güýji bilen has ýitelýär, tümlügi böwüsýär. Tümlügi böwüsýän ýagty pikirler garaňkylygyň kölewesine ezilen aňlara ýol görkezýär. Wagtyň synagyndan geçen edebi eserler halklaryň medeni mirasyny baýlaşdyrýar. Türkmen nusgawy şahyrlarynyň döredijlik işlerinden ilham alýan türkmen edebiýaty soňky 100 ýylda uly öwrülüşlikleri başdan geçirdi. Muny edebi synçylar tassyk edýärler. Dünýä türkmenleriniň bu sany edebiýat ummanyna syýahata çykýar we türkmen aňyna ýyz goýan edebi işleri gysga nazar aýlaýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halyny çağırdyk. Hudaýberde bu bir uly tema, umumy tema, ýöne bir çetinden girişsek, ilki şeýlere umumy gurrun bilen söhbetdeşlige başlasak, ýazyjy şahyrlar halklaryň umumy intellektual ötüşine nähili goşant goşýar? Men pikirimçe ören güýçli goşant goşýar, biz öz sebitimize çeresler. Merkez Asia respublikalaryna, meselem Sowetler döwründe uçdan soňky ýyllarda gyrgyz edebiýaty gowy ösdi. Haýatyny moderde Çin'i aýtmakyn ýüze çykmaly, Çin'i aýtmakyn ören bir batyrly hereketleri, öň bozlak bolmayan temany gozlap bilmegi, aýdyp bilmegi, şonu öňe sürmegi, Gyrgyz jemgyýetine güýçli täsir etdi. Häzirki döwürde de bilişmeli ýaly Gyrgyzstan Merkez Asiýada demokratiýanyň bir adat hökmüni tanalýar. Şoňla birlikde Gyrgyzlaryň arasynda okuly, sowatly adamlar köp türlü urlardan. Men Gyrgyzstanyň bolanymda soňky edek bir owanyň duşuna geçdik, yssyk köylük edilýän ýoluň urna oňa Kemin diýilýär. Kemin. Gyrgyzstanyň ilkinji prezidenti Askar Akayev şol owadan bolmaly. Şol owadan bir uly owadan 9 sany akademik çykypdyr. Bir gelin aldyrjy ýagdaý hakykatdan olarda şeýle köp adam bar. Gaty güýçli medeniýet sunwat işlerleri bar. Türlü urlardan. Şunun göz aşynda edebiýatyň, ýagny jemgyýetçilik anynyň ýokary ösmegi sebäp bolup durýar diýip düşünýän şol Gyrgyzlarda ören ýokary boldy. Egerde Gyrgyz halk bilen biri deňesen Türkmenistany onda bizde ol gaty pesdi, häzirki döwürde de iki halkyň arasyndaky uly ara tapawy görüp bolýar. Ýazyjy şahyr öz döredijlik üçin materialy nireden alýar? Hudaýberde, meselem bina galdyrmak üçin guruluşyk materialy gerek, kagy döndürmek üçin agaç gerek, atom bombasyny döretmek üçin käbir radioaktiv elementler gerek. Edebi eser döretmek üçin näme gerek? Edebi eser döretmek üçin mesele köp. Meselem häzirki döwürde gulmatarda ören güýçli şoňlan birlikde bizim sebitimizde de güýçli tapdyrlaryň kinolar bolýar. Bir durmuş meselelerini aýdyp gelip otyrlar. Onuň tomaşaçysy da köp, okuyjusy da köp. Ol bir nähili diýjek ýöne badan düşün edilýän sunwat diýip hata edýänler. Ýöne hakyky ýazyjy öz temasyny, öz ýazyjy eserini durmuşda haýsy mesele güýçli bolsa, haýsy mesele ýetip bolsa, hut şol meseleden faýda almaly. Ýagmak üçin wagt köp, durmuşda wagt köp. Ýöne şonuň içinden faýda almaly. Tolstoy'un bir sözü var. Milyon mühim meseleden diňe birini saýlap al diýär. Ine şu saýlan alınan mesele, şol wagtly mesele hakyky edebiýat bolýar. Şol halkyň aňyna ýetýär, hemen halkyň soragy, halkyň içinde bar bolan soraglary şeýle eserler jogap berip bilýär. Şonuň üçin meniň pikirimçe ýazyjynyň ýa-da şahyryň saýlap alýan temasy halkyň günüberin %100 bolýan, halkyň başdan geçirýän iň agyr meseleleri bilen baglanşykly bolmaly. Ne şol hakyky edebiýaty getirýär. Edebiýat wekilleriniň nähili jogapkärçilikleri bar? Olaryň borçlary barmy? Şol borçlary
Jemgyýet kesgitleýärmi ýa-da beýleki normalar kesgitleýärmi? Edebiyat wekilleriniň şol sanly sunat işgärleriniň jemgyýetiň öňünde ägir uly borçy bar, gaty uly jogapkärçiligi bar. Ol jogapkärçilik hiç wagtda aradan aýrylmaýar. Sungatda edebiyatda geçirimlilik ýok. Diňe hakykat aýtmak bilen, diňe öz ujdaryň öňünde gaty bir jogap bermek bilen halkyň öňündäki öz borçuny ödäp bolýar. Ýogsa ol borç ödedenok. Meniň pikirimçe dörediji adamynyň borçy ören ýokary, öden gaty bir jogapkärçilikli. Ol başdan aýaga dowam edýär. Umumlukda türkmen döredüjilik giňişligine at gazanyp aňlarda ýyz galdyran eserleriň arasyna gysgaça haýsy eserler agzamak mümkin? Oly bilen Nurmurat Sarhanyň Şükür Bagşy powestini agzamak mümkin. Gaty mühim mesele şol eserin ýazylan döwürlerinde dünýä ölen dartynlydy. Dünýäde ýan uruşlar bar ýa-da egerde biz SSR alsak, SSR özüniň demirgazyklary hem Günwatar demirgazyklary goňşulary Finlandiýa bilen çakmışypdy. Şeýler dartynly ýagdaýda Nurmurat Sarhanyň uruşyň garşysyna eser ýazyp belli. Şükür Bagşy eserini, ýagny saat eseriniň sunuwatyň uruşdan gandy küçükden beýikdigini aýdyp belli. Şol ýa-ni orundan kitap hekaýasy. Häzirki şunu çendi ören bir mühim mesele bolup durýar. Halkyň aňyna hem medeniýetine ornanyp ören bir zat şol hekaýada bir sada adam bir kitaby. Ol negere magtumlynyň bolýarmasy bolsa gerek bir düýe berip satyna diýär. Ine şol eser ören bir eser. Şoňdan birlikde soňky döwürlerde Aýratynanyň Aýratlaýadym romany şuna çykdy. Şol romanyň Aýratynanyň birinji kitaby, başga kitaby ören gowy eser. Beýleki ýazgylar dekretat baradaýlaryna gysgardy powesti ören gowy onuň derýada artlyda bir atlymat hekaýasy bar. Şeýle-de dogonlar romany hem beýleki eserler bar. Elbetde Hydyr Derýaýew Iqbal roman bilen tanally Atagoşudow ilkinji romanlary Nähri Wepa hem Köpek Dagyň erçeginde eserler bilen tanalypdy. Soňra onuň arhiwinde galan öz döwründe çap edilmedi. Firman romany halkyň içinde ören gowy awra ýaldy. Uly eserler baradaýlaryna şoňdan birlikde Narman Şumaýewiň Akmaýanyň ýoly powesti çykdy. Şeýle-de Kerim Burhanetýewiň Taýmaz baga poemasy halkyň uly sevgisine münasip bolupdy. Şol eserleriň aýratynlygy näme dedi Hudaýberdi? Beýleki eserlerden tapawutlandyrýan şolaryň aňlara siňmegine sebäp bolan taraplary aýratynlyklary näme dedi? Onuň aýratyn taraplary ören köp, açyk. Oly bilen bir bellemer zat bar. Türkmen edebiýatyna 19-njy asyryň ahyrynda iň soňky nusbawy şair Nätäji hasap edilýär. Anlygylyç Nätäji. Nätäjiden soň şeýle nusbawy edebiýat bolmady. Indi elbetde o döwürde de şairler boldy. Nätäjiň hut ýygynyň onuň ogly şairdi. Ýöne halk içinde beýleki nusbawy şairler ýa-da bir jaý ýetip bilmedi. Şoň bilen birlikde revolýusiýanyň geçmegi, inqilabyň geçmegi bilen jemgyýetiň özgörmegi bilen türkmen jemgyýetine täri edebiyat kökälip başlady. Şol edebiyatda da ol başda beýle bir halkyň aňyna ýetip barýan eserler bolmany. Ine şol ýagdaýda, şol täri başlanmışda Nurmurat Sarhan, Berdi Kerbabaýew, Bekir Çakşym beýlekiler halkyň aňyna ýetip bilýän, ýagny halkyň talabyny öýdäp biljek çeper eserleri ýazdylar. Olar oğul bilen çeperçilik bagatynda beýik eserlerdi. İkinji bir tarapdan jemgyýetiň soraklaryna jogap bermek, ýagny jemgyýetiň iň möhüm meselelerini gozgap bilmegi bilen möhümdi. Meselen Ýysalgy powestini alsak, hakykatdanam 20-nji asyryň başynda Türkmenistanyň belli bir böleginiň garaşly bolan şeritinde Hywa hany Ýysalgyny salypdyr millete. Şol meseleni dekretat aýdyp bildi. Ýagny halkyň aňyna bolan, halkyň ýüreginde duran, halkyň aýdyp bilmedik zadyny ol ýazgy aýtdy. Şonuň üçin ol
halk köpçülüğüne yetti. Ne şeydelikte ölçesem hem çepirçilik bagatından, hem halkın ayrıp bilmeyen, yönü aşa mühüm sayan zatını ayrıp bilmek bagatından, beylekör taraftan edebi gımmartlığı taydan büyük olan ýagdaýda ol halkın aňyna ýetip bilýär. Siz ýazyjy hökmünde türkmen edebiýatynyň iň ösen döwrüni we iň garanky döwrüni haýsy döwürler hasaplaýaňyz? Ösen döwri jemgyýetiň kadary dowam edýän döwri. Men türkmen edebiýatynyň ösen döwri diýip 40-njy ýyllardan başlanýan 80-nji ýyllara çenlik eden edebiýaty iň ösen döwri diýip hasap edýän. Iň garanky döwür geçen asyryň sepgidi, ýagny 19-njy asyryň aýagy, ýagny Russiýanyň Türkmenistany basyp alan döwründen rewolýusiýanyň geçen döwürleri, kolektiwizatsiýanyň geçen döwürleri aralygy şeýlede soňky Brezhnev zamanyndaky durnukluluk diýilen döwür garanky döwür boldy. Ýagny jemgyýetde hiç bir özgörüş, ösüş bolmady. Şoň bilen birlikde soňky döwürde Türkmenistan öz garaşsyzlygyny adladyp metodda köp aýdylýar, köp wasp edilýär. Ýöne muňa garamazdan şol garaşsyzlyk, Türkmenistanyň garaşsyzlygy ýetmek meselesi. Türkmen edebiýatyny, umuman türkmen sunwatyny öz beýanyny tapyp bilmedi. Bir aralykda geçiş döwri bolýar, taryhyň bir geçiş döwri. Şol geçiş döwrüni sunwatym edebiýatym kese düşýär. Eger men ýagňyşmasam, şeýle sunwat işärleri, edebiýat işärleri şol mesele, ýagny geçiş döwründäki bulaşyklygy öz wagtyna akly ýetip bilmeýärler. Ony öz wagtyna derine ýetişmeýärler. Şonuň üçin şol döwür, şol fursat edebiýatda da, sunwatda da garanky döwür bolup galýar. O da berde ýa şol geçiş döwrüne birem dorgunluk döwrüne döredijlikdäki ösüşiň bökdelýändigini belläp geçdiňiz. Şo ýerde erkinligiň, ýazyjy şahyryň erkinliginiň nä derejede täsiri bar şol işiň bökdelmegine, döredijliginiň bökdelmegine? Menin pikirimçe bir ýerde erkinligiň beýle bir uly täsiri ýok. Egerde edebiýat sunwat erkin bolsa, onuň başgalara täsir ediş güýji ýokary bolýar. Ýöne aýry şahsiýet bar almanlar, ýagny ýazyjy şahyr bar daýylanlar. Ol döretmeli, ol erkin bolsa da, erkin bolmasa da döretmeli. Türmede oturup ören beýik eserler ýazan adamlar bar. Türmen için oturup. Şonuň üçin bir ýerde ýazyjylaryň intellektual derejesiniň tekliginden sebäp gözlese bolarym kadiýan. Bizim ýazyjylarymyz, bizim döredijlik işgärlerimiz şoň arasyna men özümem goşýan, biz beýle bir kämil dereje ýetmänlik. Biz öz jemgyýetimizi, öz ýaşaýan döwrümüzi, öz ýaşaýan töweregimizi, haýsy siýasatda näme ýagdaýda ýaşaýarsyz? Şonu beýle bir düýüklüğe uğranyp ýetişmedik. Şonuň üçin geçiş döwrüne öz pikirimizi aýtmaga, halka bir ýagty aýdyn pikir bermäge bizde güýç bolmady. Ine şol umumy ýa-ki şu gurrun başyna aýdylýan mesele bar, ýagny intellektual toporlaryň, intellektual ösüşiň ýokary bolmagy, soňra jemgyýetiň ösüşine de öz täsirini ýetirýär. Egerde şol intellektual ösüş umumlukda öňden kes bolsa, onu şol döwürde durnukluk, ýagny dymmaklyk emele berýär. Biz Brezhnev döwrüniň durnuklugyny alsak, şol döwürlerde artık köp söz ustatlary dymdylar, hiç de ýazmadylar. Ýa-da öňki adam adyny çykartmak bilen boldular. Göze görünip duran eser şol döwürde ýüze çykmady. Bize de ýagdaý şeýle diýip düşünýän. Onu hökmen bir erkinlik bilen keskitlemek, şertlendirmek bu meselede öýremi aklamak bolar. Her bir ýazyjynyň dörediji işgäriniň öýri jemgyýetiň öňündäki borçuny açyklyk şonu aýryp hyzmat etmeli. Ol erkinmi ýa-da erkin dälmi? Ol eýen ikinji mesele. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.